Salam hormatly ildeşler. Men Aýgözel Çaryýewa. Biz bu gün siz bilen Excel kursumyzda sum yesli, eger iňlisçe bolsa sum if funksiýalarynyň nähili ulanyşyna serederis. Olar nirelerde gerek? Meselem, eger siziň kärhanaňyz bar bolsa we şol kärhanada harytlar bar. Harytlar meselem satyldy we satylmadyk diýip atlandyrsak, satylan harytlaryň umumy bahasy näçe, satylmadyk harytlaryň umumy bahasy näçe? Şony hasaplamak üçin şu funksiýany biz ulanyp bileris. Sum if ýa-da sum yesli. Indi geliň oňa tablitsanyň üsti bilen seredeliň. Ilki bilen tertip belgi, soňra harydyň ady, bahasy, soňra satyldymy ýa-da däl. Satyldymy we satylan harytlar we satylmadyk harytlar. Muň bahasyny şeýdip hasaplarys. Indi bäri 1 2 tertip belgisi goý 10 san harydymyz bolsun. Bu ýerde haryt Haryt 1 aşak gideceğiz. Haryt 2 İkisini hem saýlap aşaklygyny çekýäs. Bahasy harydyň, meselem, 100 102 manat 105 607 890 34 manat 67 manat 243 manat 5678 manat şu ikisini hem kopýalap aşağı goýaly. Mhm. Indi satyldymy? Hawa ýa-da ýok diýen söz bolsun. Indi bu ýere şu ýerini birleşdireli. Sebäbi bizde ýekeje öýjük gerek bolýar. Bu tarap hem şeýle. Şu ýere formuladan logiçeskiden sum ýeslini tap bilýäris. Wstavit funksiýada şu ýerde ählisini çykar diýip sum ýeslini şu ýerden tap bilýäris. Ine, ýa-da özümiz hem ýazyp bilýäris. Indi diapazony görkez diýýär. Şu aralygy görkezýäs. Şu aralykda haýsy kriteriýa gabat gelmeli? Satylanlar näme aralyga gabat gelmeli? Hawa diýen söz bolmaly. Indi haýsy aralygy goşmaly? Şu aral indi şulary goşmaly. Şony görkezýäs. Diapazon summirowania diýýär şoňa şu aralyk. Eger gapdalyndaky öýjük hawa bolsa şulary goşýar. Okey. Indi 100 200. Indi şuny bu öýjüge de ýazýas. Geliň ony özümiz ýazalyň. Sum ýesli ilki aralyk görkezýäs. Şu otur goýýas. Otur. Ýok diýen söz bolmaly. We goşmaly aralygymyzam eger gapdaly ýok bolsa şul aralykdan şu ýoklaryny näme etmeli? Goşmaly. Ne? We enter basýas. Bu da 105. Indi şulary aşaklygyna çeksek. Ne? Görşüňiz ýaly öz awtomat hasaplap dur. Indi bulara biraz owadanlyk bereli. Ne? Ya da bu yerisini has owadanlap hem bileris. Meselem şeýle bolup biler. Şeýle ýazsak has gowy boljak. Ine, görşümiz ýaly tablitsada taýýar. Indiki sapaklarymyzda görüşýänçäk, hoş sag boluň!